Assalamu alaikum urmatly bizden kanalın görärmandary. Sizler menen men Walijan Ulukbek, sizler menen jaňy arap dil sabagyny başlap aldynda turabys. Sizler menen mana şol At-Takallum atly kitapty sizler menen birgelikde okuýbuz. Birinci çasty. Anda mese kitapty barakdaý getdik. Birinçisi kitapty aça turgan bolsak mana munday eki bizden temabys turat. Ahlan we sahlan jana ana sa'idun bi liqa'ika degen iki tema. Ahlan we sahlan degeni hoş gelipsiz degeni. Ana sa'idun bi liqa'ika degeni men görüşgenime kuwançdamyn degeni. Anan kitaptın awtorlary kийинки betde ilimge kızykdyruvçy ayat keltiripdir. Ana okuýbuz. A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Aytkynyň bilgenler menen bilbegenler teň bola alaby diýdi. Allah Taala paýgambaryndan sorap. Owa, albetde hiç kaçan bilgen menen bilbegen hiç kaçan teň bolboýdy. Anda mesela bizden kitapga kirişүүnü kılabız. At-Tamhidu. At-Tamhid degeni kirişүү degeni. Ana dalşa baraktaý turgan bolsak, bizde mına şunday süret turat. Süretde bizge chetinde mına sözler turat. Ekra oktup degen. Bul klasta en köp koldonula turgan, sabakta en köp koldonula turgan etişler, buyruklar, jana surowlar mına şunday. Ana mesela biz birden tanışıp çygaýly, süretdegi menen bizde mına şol sözdü baykap karap turabız. Birinci sözübüz bul ikra dep turat. Ikra degeni oku degeni. Ekinci uktup dep turat. Uktup degeni jaz degeni. Üçüncü unzur degeni kara degeni. Dörtüncü istami' degeni uk degeni. Beşinci karrir degeni kaytala degeni. Altıncı is'al degeni sura degeni. Жетinci acip jogap ber degeni. Sekizinci tahaddath süýle degeni. Toguzuncu akmil tolukta degeni. 10. Sil degeni baýlanyşdyr degeni. 11. bolsa da alamata sah aw hata turaje turames belgisin koy degeni. 12. bolsa marisil hiwara ma'a bir diyalogtu birgelikde maşıkkın degeni. 13. insah köçür degeni. Muna oşul sözlerdi jatdaýsızlar birinci sabagybızda. Anan kийинки sabakda sizler menen dagы kitap menen taňyşyp okup kete berebiz.